Gelin. Salam. Ha, jigim sumi. Hay. Hawa. 3 komnatla çalsak bolýanda näs bir kom. Hawa. Vah. Pisse. Kim çalsarka? Hey, adam tapar mı kan men? Gayrat edin doğan. Şoň üçin size yüz tuttum da. Vah men nämedi? Menim elimden gelen iderin ay bolin. Krisa da pis. Saýan remondan pis ekenden on. Üstüne kenre koymala warsın. Beres doğan arkayn bolun. Vah şu berende var şu çalsalar hedile dersin ýöne. Vah kıynandım da. Şoň üçin size yüz tuttum da. Ökdü diýdiler de. Ay internete de koyupsun olin. Ne bileyim geçer mi kamunin o. Hadır. Çünkü ne men varsa üsül. Men alıp gideyin. O. Men gideyin. Onun son seni sakır sukur zahile diyen men. Böyle doğan böyle. Razi mi? Razi. Razi olmasan ne bileyim ne anlamıyorum. Hana zanam geli baran uğurlaş. Müşteri ka? Allah. Son kaydan bakamı verdik. Razı olmasa zahile gerek. Yok doğan men tapdım gowalyan tapdım. Koy. Ay, çok bolýandyrlar. Hawa doğan bular asidenim arzan soraya. Ananma, hiç kim ananma. İki gözün birine anam yoktur, sok bolýaşmaz. Hawa. Ardan sonra bereymi özüm alıp sıkyan. Bolýar. Ananım, hani nämesin bol, gapçygyndakylar üşür bäri. Men doğan bar ýyglanjamy, soňkujamy şol. Ay, bunyň näme bolsun? Han başga näme ama? Başga da hani Kızıllaňam alay o. Hani? O näme gerek? Zahil bolanyň o dämi? Tagadyňam Allah. Ho, telefonlaram getir o. Ay, bu ne telefonlaram sen zahil bilmeýän o. Ha, fagat çykdy. Ine munyň başga gurrun. Öýle bolanyňy bilim. Hawa doğru diýen doğan doğru. Hawa. Zahil bolanyny bilsen. Çeýlemi? Bolanyny sawol gitdim Böyle men. doğan. Vay, her yerde gowadım bada. Sawol. Assalamu alaykum. Waalaikum. Näme Allah okuyorsun? Nerden bilýän sawoldy ýany? Mesin var. Sorak gelýän ha, sen kimdin? Ay bağışla ağam. Şeytan alladılar. Ay bana yok bolsan ay. Mena bular yal priyon birni sapar görýän o. Şu ömürme realtorlar bilen işleşýän bolu. Sen ýalyny görmedim ay. Ine şular ýaljynlara dusmazlyk üçin rızqally ülke bilen habarlaşyn.